السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همان ذن طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خدايتين أترشق لنذ ومحبت لنذي أذ حقنا ذا اتشرين ذن حقنا بيلكي مسلمان دغلون ذن حقنا إديان خير دعالر ذي لطف وكرم بلا قبول دبت دينغ دنياغ آخرتغ آباد بورسن إن شاء الله. عزيز وطن مذا إيمان أمنيت برقرار ولب مسجد مدرسة لمذ يريب در مقتن باك الله أيرمسن إن شاء الله. Allah'ın hak dostlarından kan zahmet çeken güçlü zorlu hak pirlen miri Hazreti Şeyh Şahabuddin Sohrawardi. Hazreti Şeyh Şahabuddin Sohrawardi Hazreti Şeyh Muslihuddin Sa'di Şirazi'nin piri olan. Şeyh Şahabuddin Sohrawardi'nin sofisi olan, muridi olan شيخ مسلح الدين سعدي الشيرازي أيديار. إلهي بحق بني فاطمة كبر قول إيمان كنم خاتمة. خدايا حق رسول الله نسلن حرمتنا hocalar evlatlar hürmetine iman minin dünyadan geçeyinliktir. Şiice dedi malın üstüne, dünyanın üstüne bir Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan bir adam şon gurrunu gelecek ama dünyanın üstüne Huday Teala hemmenizi iman abrıydan ayırmasın ama bir adam dünyanın üstüne imansız ötükütecek adamlardan olacak. Sa'di aleyhirrahman diye ne herkes sezavar maşet bimal yeki mal khahat yeki guş mal ey ne kadar kuvvet ya bibennele. Ne herkes sezavar maşet bimal, ne herkes sezavar başet bimal, yeki mal khahat, yeki guş mal. Her kim malının kâlligin götürüp bilmez deyiptir. Bir toğar adamların eline mal bolsa oğuy, olur mıdam yaxşılık ediyeli, qovluk ediyeli, elineki malına ağlanıp akıl huşu elin vermeyeli. Yeki mal khahat, yeki guş mal. Ama bir tor adamlar var elini birden kan mal düşarsa dargatacaktanlar. Biz öz gözümüz bilen gören adamlarımızdan ba ozol merizi havas yoktu, ölümün dövrüne geçpedi. Aham barardık, hayır dua ederdik. Ve beylik akun molladı bar yandır dua ediyendir yönü. Sonram sağırlılı, qova adam mollalı mecliste şu mahalle oturalım çinne ba. Ama bir tofor ozol geliye özü meril
eciz, ulukon derdin içinde. Emme sağalandan sonra 5 vaktini nep verdi, mescidini nep verdi, cemaatini nep verdi. Bu oturan mübarek celeseni nep ver küttü. 10-15-20 yıl beri görülen yağdaylar ahim bila. Bir adamlar var meriz vaktında ovi sağalandan sonra goya merizle metip dayali. Goya meriz vaktında da şu meclisleri gelip da nasihat da eşitmetik dayali. Huday şovundan saklasın. Emme bir tofor var mariz vaktında sağalsam molya deyip sağalıp da qalmani hem cemaatına hem imanına hem muhabbetine hem hizmetine hem celesege qaimdu. Ine ulqan bir görün göreyilişi giyicede Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanında bolon yağdaydan. Kim adi? Sa'laba. Ey cemaatler. كان ملازما لمسجد النبي صلى الله عليه وسلم حتى لقب حمامة المسجد. Hamamatul mescid. Bir qarib adammış. Mıdan mescidde oturuyanmış. Resulullah'ın mescidinde. Ezbes mescidde kan oturuyanmış. Mescidin kepleri divaydilyanmış. Gögörçin, kabuter. Mescidin kepleri divaydilyanmıştı. أخرج الطبراني والبيهقي وابن المنذر وغيرهم جاء ثعلبة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ادعو الله تعالى أن يرزقني مالا. بثعلبة beter fakir adammıştı, garipmiş. Bir gün Peygamberimizin mübarek huzuruna gelip ya Resulallah bana dua et, Allah'dan dile Huday bana kan mal versin deyiptir. Huday bana kan mal versin deyiptir. Peygamberimiz aydıptır, veyhak Sa'lebe ama tuhibbu en tekune misli? Vey Sa'lebe dargama ha sen deyiptir. Men yanık yaşak gedive da deyiptir. Men yali yaşak gedive da deyiptir Resulullah aleyhisselam. Geçen heftelerde geçenler Resulullah'ın garip günü geçirişi. Ey Sa'lebe, eğer men Allah'dan dilesem şu dağlar kızıllan ettiysem kızıl olup akıp kayıtçaklı, altın olup akıp kayıtçaklı deyiptir. Men şu garip onşuk bilen gezip benna deyiptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Senin men yali gediver da deyiptir. Yine her kimin zihnine bir sual geliyor. Yani gariplikte yaşamalı mı? Şıvarlarda sual. Ey cemaat! Ey cemaat! Peygamberimiz şuna ne mi dedi? Yok sen şu günün qovu dedi şol adama. Sen şu günün garip günün qovu dedi. Son halini bileyenmiş. Eline mal üstte dargatacaktan. Gurrun ustayı. Son halini tanıyanmıştık. Şu adamı bileyenmiştik. Elini birden kan mal üstte dargatacaktan da. Şun tanıyanmıştık. Gurrun ustayı. Yoksa bir vakt sahabaların birini Peygamberimiz aydıptır. Ey Amr deyiptir. Bar deyiptir evin maşın tekmeyle yarak şayın al deyiptir. Palan ceng meydanı git. Sana kan mal düşük. Git şuna deyiptir. Bir başı vurun ha yankıdan. O sahaba deyiptir. Ya Resulullah men mal verip deyip musulman olamak ki deyiptir. Peygamberimiz neyme deyiptir. Ni'mel malus salih lil mar'is salih. Ravahul İmamul Bukhari fil edebil mufrad. Onun Peygamberim deyiptir. Ey Amr deyiptir. Kan mal qovdattır. Arasında adamın eline olsa deyiptir. Gördük değil mi? Adam fark etti. Yoksa bu adamı Peygamberimiz ne mi deyipti? Sen git. Sana kan mal düşecek. Sen elinde mal bolsa qov deyiptir. Son biliye bu adamın eline mal olsa dargatacak gedin. Yani kan mal eline düşse özünü yitirecek gedin. Yan kuvurun da ne herkes seza var maşet bir mal, yeki mal kahet, yeki guş mal. Adamların tabiatı farklı olmalı ha.
Her kim sağlığı götürüp bilmeyen bolmaly. Her kim elini malkan molunu götürüp bilmeyen bolmaly. Häzirçik biziň almaly dersimiz ey jemaat. Qadim türkmeniň bir ýagdaýy bardyr. Sada türkmeniň näme-de? Maly bady bolsa, ýok da bolsa, namarda zar bolmaýyn, şgary wonşumy gowlak geçirin. Hudaý mal berem bolsa şükürli, bilmetikde bolsa ýene şükürli ýaşap gezip berersin. Asyl zindigiň ýollaş. Ine yan kadam näme boldy? Peýgamberimize istedi mal ver Hudaýdan mal dilediydi. Peýgamberimiz näme diýdi? Ey Salebe diýdi. Ey Salebe, şikes berşin gowdur diýdi. Bol Salebe ol akmak adammış. Niyeti päli biderek adammış. Eyni Peýgamberimizden bir zatda eşitmedik ýanak bolup şeýlemi de diýmendir. Ya Resulallah, udullah Taala ay yerzuqani malan. Sen Hudaýdan dile maňa kan mal bersin diýipdir. Bir ha diýmeli, bir hi diýmeli, bäb onu diýmeli, bu günümaylasam bol ya onu diýmeli. Yo ýene dik öňkü kefin öwürläp näme diýipdir? Hudaýdan dile maňa kan mal bersin diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ona bir derman kefaydipdir. Altın aydypdyr, mana aydypdyr. Ona dürs etipdir Peygamberimiz. Ona musulmanlyň bir bilmeli zadyny aydypdyr. Ey Salebe, qalilun tutiqu şükrahu hayrun min kesirin la tutiquhu. Ey Salebe, malyň az dipdir, men sen taniýan ahim dipdir. Malyň az da bolsa, şoň şükürni berjaýy diýip gezip bereniň gowdur dipdir. Kän malyň bolsa, şükürni berjaýy etip başarmasaň dipdir. Şimal jami'i beşeriyette insanyň ýadyndan çykaran zady. Müteessifana musulman şeýle kafira ozul kafir. Näme ýani näme? Ýani şi adamlaş bereket diýen zady ýadyndan çykartdyr. Malyň we her zadyň känligini götüp geldi. Cemaat gow düşünmeli zat tabi. Musulmançylykda bazat çağılymyz bilen bile düşündireýin, men bir iki daga üstünde durjak bolýaryn. Ilm bolsun, ilm, mal bolsun. Hudaý bereket bersin adama. 20 ýyl, 30 ýyl ýaňyrakda 50 ýyl mundan ozal ýylynyň içinde bir mollala bolýanmış türkmenden kän ilmleri ýokmuş. Kän ilmleri ýokmuşdyk. Sadece türkmen bir ýyl mollaçylyk okuýanmışdykle. Emme bir owany, bir şähri musulmançylykda agzy birje bereket bilen saklaýanmışdykle. Ýani ilmlerining bereketi barmyşdyk. Ilmlerining bereketi barmyşdyk şu adamlaryň. Kän hadislere, Kur'anlara yetikdenmişdik. Şu zamanı bir tovar molla ya bir zat kän yetik adamlar var. Ilmlarynyň bereketi ýok. Agdalardan başga musulmanlar bölmeden başga işleri ýok aslan. Bir adamy oturup häzir mektep okudan zatlary ýok. Bir adamy oturup häzir bir subhanaka öwreden zatlary ýok. Bereket bolmak gerek. Adamyň ilmi bolsun, bereketi bolsun. Eýni şüjürek adamyň maly bolsun, bereketi bolsun. 20-30 ýyl mundan bir mollala bolýarmış, ya ahunla bolýarmış. Ilmler azha, şaýat ilmler hewri etek bolsun. Emme bir owany ya bir şähri ya bir uly milleti din, musulmançylyk, mertlikde saklaýanmışdyklar. Bilýän zatlarynyň ilmi barmyşdyk. Bereketi barmyşdyk. Eýni şeýle malla şeýle, pulla şeýle, gyzyl kümüşde şeýle, ýer ýurtda şeýle. Az bolsun, bereketi bolsun. Bereket atsan molye, şükür etmeli. Allah'a teşekkür etmeli. Özün gülünüp iýmeli, içmeli, oğlun şoňa harc etmeli we beýliki garyp gasara da janyň menen, pikiriň menen tamam şondan habardar bolup durmaly. Şoňa şükür etmek diýip aýdýarlar. Din çürim kulak asaýlyň gugurjunlary.
tarihte dəqiq səbit bolan görürün. Ey cemaat, şıl adamın üstüne işte ayet Kur'an ineceka. İni görürün neyem oldu? Salebe diyen adam Peygamberimizin yanına varıp, ya Resulullah, Allah'dan dili Huday bana kan mal versin deyiptir. Peygamberimiz de, ey Salebe, bolor şu günün deyiptir. O da işitmeşik bolup qaytayıptır. Ya Resulullah, sen Hudaydan kan mal dile, men yerine getirerin deyiptir. Peygamberimiz yine aydıptır, Salebe deyiptir. Az olsa olsun deyiptir. Şükürnetdi, gel bereketlice olsun. Kan mal şükürnetip bilmeyecek bolsan, bolman ha deyiptir. Faqala Salebe, ya Resulallah, udullah. Bir yan akmak Salebe, işitmenşik bolup, üçüncüge de kanni. Ya Resulullah, dua et, Huday bana kan mal versin deyiptir yine de. Bir ha diýmeli, bir şeýle mi diýmeli, taňa mana aýdyryp duwahym. Üçüncü gaýtar eýni öňkü kefin aýdypdyr. Näme diýipdir? Ya Resulullah, Allah'dan dili bana Huday kan mal versin deyipdir. Hak Resulullah dua edipdir. Allahümme rzuqhu malan. Huday yaşa Salebe kan mal ver deyipdir. Salebe davar tutunuptur, koyun geçi satıptır, göder peyda eline geliptir, alıptır, gozul aptırla, köfeliptir, kırm köfelşi yanak, kurçuk köfelşi yanak köfelip baryanmam var. İnni yuvaş mına din afeti Salebe düşecek ha. Şükürnet başaracak gadavi. Medine'de giyin hayatla mın mallarına cayı olman derro Medine'den çıkıptır daşarı. İn Resulullah'dan daşalıp bar ya habla adam. Hatta zaqat bihil Medinetul Munawwara fetenaha biha. Doğru koyun geçisi köfelip Medine'nin giyin hayatlarına sığmani Medine-i Munawwaran kaptalıcığına şehre deyip duran yerde bir cımgı vacip olacak yerde giyin hayat tutunup, çefer tutunup, yurt tutunuptur. Mallarını, doğrularını şota kalıp barttır. Fekâne yeşhedü salâte bin nehâr ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Erti namazdan kalıptır, akşam namazdan kalıp, yatsı namazdan kalıp başlaptır. Fakat öyle birin ikinliğe gelmiştik mescide. Yuvaş dargaman bernaması abi. Yuvaş dargaman bernaması. Öyle gelýänmiş, ikinne gelýänmiş. Ohum şu malgara 1, 2, 5, 10 çofan tutada boljak da onu yürüp etmeýän bolmallaş. Öz başynda merizçilikde. Sümme nemet eydan, zekâne la yeşhedü salâte bin nehâr eydan. El-iyâdu billah. Maliyeni köfelip baryan bolmaly. Gozulap, köfelip, bereketli, uyrançylyk. Satya alya, bir tor pul eline gelýär, mal alya, o da gozulýar, köfelýär bolmaly. Öýle bilen ikinniden nagalypdyr. Fakat her hefte bir gedek juma namaza gelip gitýänmişdi. Yine bir kay geçipdir, juma namazdan nagalypdyr, sonra pa jinaza bir zada gelýärmiş, sonra ondan nagalypdyrdy. Bu kulli Medine'den giyip çıkmayanmıştık da. Resulullah'ın da hal necriyip asıl soramayanmıştı. Fecahil yetelakkar rukban ve yes'eluhum anil akhbar. Bir kervan şotadan bir adamla bir zatlı geçip bariyaka Medine'den näme haber deyip yani öwlerinden çıkıp sorayanmıştı. Malın etberesi gelmeyani, yanından gözün soğusu gelmeyani. Dargaman bir namet sahibi. Huday saklasın. Allah hiç gaysiniz iman abraydan ayırmasın inşallah. Hal kuvurun haşi. Her kim mal kâlliği götürüp bilmeye ha. Yoksa yanı da geçti. Peygamberimiz bir sahabasına näme dedi? Sen malın köfelsi oğu dedi. Yani bir adamla va eline mal düşeni bilen özün yitirecek gelir. O adamla özü arasında, malla arasında olur da bolsa oğu da. Göreyliň men ýygyny. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Salebeden haber yok abi uller deyipdir. Salebe görünmeye ohum sahabalar düşündürüp aytıptırlar. Ya Resulullah bila şeyle qaldı deyipdirler. Wazifelerdim aytmak için Resulullah sorapdı.
Peygamberimiz näme diýen bolsa o? Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Vay Salebe, vay Salebe, vay Salebe, hep Salebe dargajağı diýipdir. Hep Salebe dargajağı diýipdir. Hep Salebe dargajağı diýipdir." ثم بعث النبي صلى الله عليه وسلم رجلين يأخذان الصدقة. Hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki adam her gaýsy başga taýfadan zekat ýygnamana bir asalaban üstüne bararsaňyz, bir de Beni Selim diýen taýfa we Medine-i Munawwaraň aňyr ýanyna saglaban üstünden geçip gitmeli. Şu Beni Selim taýfasynda da bir adamyň maly we şu ikisinden zekat Allahyň aýdyň diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Aham bir zady da yazdyrypdyr mektup, hamana kağıda yazmaýaly. Palan tüýsli alarsaňyz hamana iň gowsyny almaly, iň pesini almaly, aramygyny almaly, näçeden näçesini almaly ýazyp beripdir bulara. Aham bir iki nefer emin hak Resulullah'ın iyi veren adamları sağlaban üstüne haşin barıptırlar. Sağlabeden dileptirle, aydıptırla sağlabaga hak Resulullah bizi iyi verdi deyip. Sağlaban vazifesine mi? Bilip tu şu iki adam Resulullah'ın tarafından geliyerliğini. Ey cemaat vazifesine mi? Bilmeke işten vaktinde saylak koymallah malını. Hani diptir kağıdınızda bam yanınızda diptir. Göreyin hazır çın mı sizin ödünüzün diptir. Aham köküptirle ine Resulullah şunu yazdırıp iyi verdi diptirler. İntalika hatta teferraga sümme murrabi. Ha menden başka da alacağınız var mı diptir hava? Beni Selim taifasında da birinden almalı. Hazır gidin göreyin diptir. Geliyen çağınız gören fikirlen şeyin necire oluyor diptir. Şeytanın ulukan bir bernamasıdır odalken bu vurrun geçendir. Sen işini ertiye koydun qalcaqdır şu. Erti namazımın qadasını alıp başlayın deyse var. Şola adamdan 5 yıl geçer hazır da qadasını başlamar. Men öyüme varsam 100.000 tümen bereyin deyse öye varyansa 1000 tümene gelir. İyide koydu ol şeytan keyfetti de. Men erti Kur'an'ı başlayacak deydi qallo tamam oldu. Men yine tatilat gelsin, araday gelsin, Recep ayda aşmahal, men araday gelse tövbe edecek. Tamam ol, qallı ol adam. Araday geçşeye, 10 arada geçti başarmaya şol adam. Men bir doğalı ve kadir iyice okuyacak diye de, 10 kadir geçer okuyup bilmer. Hiç vakt başarmaz. Men başarar neyse yalan ay diye. Men şon başardım deyse yalan ay diye şol. Her kimde şemadetçiliğim men özüme vade verdim. Araday bir zat eder neydim deyse allaya da şu yalan adam. Hiç inanmağay diyen kesine. Din tekribe diye şol adamı. Koydun qallı da. Ama şıma hal etti uttu da. Memur öye varsa moliya deydi de qaliya da. Biname deydi, hazır deyiptir, o taifadan alıp geliptir, geliye kanı vererin deyiptir. On bular gideliptirle o taifa, Beni Selim taifasına, ola adam da eşitiptir Resulullah iki adam iyi verdi deyip. Qova adam da, qova adamın gurrunu doğavi, özü doğavi, gurrunlar da adı nurlu oluyor da, bereketli oluyor, adamın ruhu açılıyor, qova adamın gurrunundan. Şimdi halsa ben gurrunun hemen narahat da, yürüğün ısılıyor aydanda da, iştende de. Ama qova adammış, diyelerinin, mallarının, haysi qovsu olsa saylap koyuptur. Aham bir anırqib Beni Selim taifasının naki. On bir iki adam vardır, yok deyiptir. Resulullah bize tavşırdı, qovsunu almağın, aramığını alın deydi. Bizleri qovsunu biz alıp bilmeyiz deyiptirler. Ama o qova adam aydıptır, bilyen deyiptir. Etekarrab ilallahi azze ve celle bi hayri mali. Yok deyiptir, o ortamı hesap etsin deyiptir. Özü ortamıktan qavrak mı Allah? Bir artıkmış neflim olur. Men Allah'ın razıyçılığını heves ediyen. Allah'a yakınlık bolsun deyiptir. Qavrağın alağı deyiptir. Men öz girişim şeyle, bernamam şeyle deyiptir. Qavrağın çıkarayın neymiş kalı var deyiptir. Özüm razı yakayım men deyiptir. Mahtun ulişan neymi diye. Yürütüşçülerden türümde aytıptırım neymi mahtun ulişan.
Akılın işine göngül söyünür. Akmağın işine pehmin kayınır. Muhannif giyin yerde akıl sayınır, dar yerde aklı huşu sındırır diye. Emin yerine yetirip aytışını. Akılın işine göngül söyünür. Qow adamın etýän işini ýüregiň söýüp, adam öz şoňa ýokumly bolaýa, ruhun açylaýa qow adamyň gurrundan. Akmağın işine pehmin kayınır. O ýan saglaby ýal akmağa adamyň etýän işini näkdirip bäri bir diýdir ýa öz. Muhannif giň yerde akıl sayınır, dar yerde akly huşy syndyrar. Bir gayrat adamlar vardır diýipdir. Giň yerde hakylly sarap, ýa demeglemernen diýenler diýipdir. Emma kyssaga düşen wagtynda akly da ýokdur, huşy da ýokdur, gaýraty da ýokdur, amaly da ýokdur. Gaçyp bilse bir paýdyr diýipdir. Bu qow adam malyny gowsuny taýlap goýupdyr. Akit diýipdir. Ulla jana aýt diýipdir, men tarapdan salam aýt, özüm gowsuny çykarýan, razi diýip daga diýipdir. Olar bolýar bir jogap alayly diýipdirler. Yeni öwrük gelşin ýerek barmaly bilen, Peygamberimde bar makala, Sa'labak barmaly, öwrülen gelin diýdi. Felemma faraga marra bi Sa'laba. Faqala ariyani kitabakuma. Öwrük gelipdirle Medine-i Münewwereň düýbünde Sa'laba bar. Aham Sa'laba diýipdir. Hem Resulullah'ın şu yazdyryp ýeberenini göreýünni diýipdir. Yeni gaýta gözläpdirdi. Bir bahana tapjakdanna. Aham tüs dargamak ahir kefini aytypdyr daňy. Ma hada illa jizya. Bijratda kafirlerden arynýandyr diýipdir. Näme maskaraçylyk diýipdir. Akit gagydyň diýipdir. Jizya diýäniň bir kafirlerden arynýan zatdyr. Men musulman ki diýipdir. Näme malygyny, namalygyny näme bolýar diýipdir. Gaýyp gasar öz oňar ýerer akit gagydyň diýipdir. Ma hada illa jizya. Türkmen näme diýe? Ey cemaat. Atawabylaňyz näme diýe? Biziň garry jemaatlaryň näme diýe? Idin tonmor, aýdan tonor diýe. Özi günah işi diýip utanana Resulullah'ın dinini diýip oturan adamlar utandyrjak bolýar. Nägaç bidirek adamlar hemme zamanyny bir bolýar. Bir tofar adamlar diýenler, qadim zaman fark etýär diýip, aslan fark etýän zat ýok. Şu zamanyň saglaba adamlary bilen şu zamanyň saglabasy farky ýokda. Şu zamanda saglaba kanna, o zamanyň saglaba Resulullah'ın zamanyndaky saglaba bilen şu zamanyň saglabasy farky ýok. Şu zamanyny şol Beni Selim taýfadan gow adammamışdyk. Şu zamanda gow adamlar hemmes birdaş heyran galmar. Gowluk bidirekli kemmesi bir renk bolýan ha. Men aýtyp beren kefini özü. Resulullah'ın dinini diýip oturan adamlar utandyrjak bolýar halini. Hamana şu iki adamma Peygamberimiz iýeripdir, bar zekat alyň diýipdir. Şola gaçyp bilse bir paý bolmalylar şoň elinden. Mädi illa jizye näme diýipdir. Bilatlar kafirlerden alynýanlar diýip şonu utandyrjak bolýar da. Edin tonmaz, aýdan tonor diýerler. Öz günäh diýip utananak şu qow işi dip aýdyp duran adamlar utandyrjak bolýar da. Gadimden bidirek adamlaryň bernamasdyr. Hem şol adamlaryň ýüzüniň suwy ýok, hem kellesiniň hakly ýokdur. Ol adamlara da düşündirip de bolýan nädir? Düşündirjek bolup wagtyny da güýmeme, erzeşli kefim da zaýlama hawlaň ýanynda. Ak haklylar aýtýan görüriňim. Ak imandyr, ak manadyr aýtýan görüriňim. Haydurup görsen günäni uyanır bir tora adamlar. Başlan hatta zınani, aragy, qumary, näme falan diýip şonda öwmäge durýandyr. Gaýtam sen onu haram işden alqaljak bolýan, gaýtam seni utandyrjak bolýandyr. Oňa bäsde şek dolup ol Hudaý saklan, ol meslubul aql, ol meslubud din, ol meslubul ahl, ol Hudaý tarapdan afet on aqli, huşi, imani, dini sıfırlan adam diýendirler ol adamlara. Bahsleşmelerdir ola bilen. Hudaý tawfik bersin sana kaçmaň bernamasynda bol. Men aýtyp beren kefini sen näkdir paňy diýipdir, bu kafirlerden alynýan zatdyr diýipdir. Aham bilen Medine-i Münewwere'ye getirýän iki sahaba, iki neferden zekat almaly, biri Sa'labadan, biri de ýanky Beni Selim taýfa gow adamdan boldy. Olar Medine-i Münewwere girenni Resulullah aleyhisselam'ın mübarek huzuruna yakillap gelýär qala, Peygamberimize Allah wahyeten mamalla. Veyha Sa'laba. Veyha Sa'laba. Veyha Sa'laba. Ha Sa'laba dargadı diýipdir. Ha Sa'laba dargadı. Ha Sa'laba dargadı diýipdir.
Hannäme haber dipdir. Onlar da aýdypdyr, Salebe şeýle diýdi. Ol adamda Beni Selim taýfasyndaky adam şeýtip berdi. Haýdyryp Allah'dan bereket diläpdir ýanqow adama. Hudaý şol adamyň malyna, imanına, dünýesine, ahiretine bereket bersin diýip. Allah Taala aýa diýindiripdir. Ey cemaat, Kur'an inipdir. Sure-i Tawbaň ahyrky aýalaryny 10-njy paraň ahyrky sefelerini teberrükan okyp bereýin. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Allah ayettir. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. Bir adamları vardır diptir. Hudaýyň azamatynyň beraberine wa'de edip and içýänlerle. Hudaý maňa mal berse, hem sadaka beren, hem garyp gasar gözlän, hem salih bolaryn diýip, wallahi diýip gasam içip nezir etýänlerle diýipdir. Allah diýýäşin. Felemma atahum min fadlihi bakhilu bih. Hudaý da şol adama mal berýär, engar aýtmadyk daýaly öňkün kesip berendir diýipdir. Bakhilu bihi ve tevellew ve hum muridun. Qıstanıp özü malik yok bolarmyka, garip galarmyka diýip özü qıstanyp berip bilmän şeýtýändirle diýipdir. Ine aýat diýipdir. Fesemi'a ba'du min aqaribi Salebe fe'ata faqal ya Salebe unzila fika kaza ve kaza. Homşu Resulullah'ın töwrüni Salebeň garyndaşlaryndan bir sahabalar varmış. Muni aýat diýildi. Yortup Salebe gaşyn martdylar. Ey Salebe diýipdir. Sen üstünde aýa diýini betbaht boldun diýipdirler. Dargadyň diýipdirler. Kıyamata çeli okulyp duran aýa diýini sen üstünde diýipdir. Salebe malynyň bir toforyny bölüp sürüp Resulullah gaşyn gowa gaýdypdyr. Faqadima ala Rasulillah bi sadaqatihi ve qala ya Resulallah hadihi sadaqatu mali. Ya Resulullah men ýalňyşdym diýipdir. Şula men sadakalam diýipdir, sana berýän diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah Taala qad mana'ani an aqbala minka. Ey Salebe, Allah maňa wahy etdi sen sadaqaň alyp bilmeýän akit ýerine diýipdir. Ey Salebe, sadaqaň akit men Resulullah almaýan diýipdir. Allah meni alma diýip aýtdy diýipdir. Salebe sadaqasyny getirse alma diýdi, akit ýerine diýipdir. Ey Salebe, sadaqaň özüň kowasyň akit ýerine diýipdir. Fejale yebki ve yahsu turab ala ra'sihi. Salebe oturup kellesini gumguýma durup aglama durupdy. Way dargadym biýabrey boldum diýip. Akit ýerine diýipdir. Sadaqaň getirmemeň ýanyma diýipdir. Salebe maly bilen ýerine gitipdir. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam bi wefany apberenden soňra Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh halife wagtynda Salebe sadaqalaryny sürüp getiripdir. Ey halife Resulullah diýipdir. Meni odol tanıyaydın bilýänmi, mesjitde durardım. Mudam mesjitde oturup zikrederdim diýipdir. Men Salebe bilýändirsiň diýipdir. Men sadaqalam alsaň diýipdir. Resulullah almadyk zadyny men sen sadaqaň alaýmy diýipdir. Akit ýerine diýipdir. Näme bilen men alaýyn diýipdir. Bolmaz olay diýanyň diýipdir. Ýerine akitipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq dünýeden geçenden soňra Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh emirül müminin bolýar. Aham Salebe mallaryny sürüp gelip ey emirül müminin diýipdir Hazreti Ömer'e. Men tanıyan ki diýipdir. Men diýipdir sadaqamy alsaň diýipdir. Hazreti Ömer aýtdypdyr Resulullah aleyhisselam almady, Ebu Bekir Siddiq almady, men alaýmy diýipdir. Akit ýerine diýipdir. Almar diýipdir zadyň diýipdir. Hazreti Ömer dünýeden geçenden soňra Hazreti Osman halife bolýar. Salebe mallaryny sürüp getiripdir. Ey Osman diýipdir.
Ey Osman Zin-Nureyn radıyallahu anh. Ey Osman Zin-Nureyn radıyallahu anh. Sadakalamşılar deyiptir. Təbirlarsan deyiptir. Resulullah almadı, Ebu Bekir Sıddiq almadı, Ömer Faruk almadı, ben alayım mı deyiptir. Aki sadakan yedine deyiptir. Hazreti Osman'ın zamanında da helak bolup ölüp gidiptir yankı adam. İnhe Sa'leban gurrunu. Ey cemaat, bir kıskaca, yani o 5 dakika vaktimiz var. Ben kıskaca ders ayden yoksa muşadır şu ders, helmek şu dersin alamalı. Evvela dersla kurun yan 2 süvedekte tekrar ettik. Peygamberimiz ne dedi? Ey Sa'lebe, sana şigirt versin o dedi. Bunu halktan sürü mulasmeler, özümüzden sürü mulasmeli. Yine yan kurun, yeki mal hahat, yeki guş mal. Dünya mezraatul ahira. Dünya ahiretin ikram cayıdır. Allah mal verse şükrünü edip, hevara habardar olup, misri gemencik yerini yetirip, ahiretin ağaşını gidecek bolmalıdır. Neyinki, bir tofor şızamanın sa'lebeste ba, bir kadar malları ba, hiç kimin haberi yok. Bir kadar malları ba hesabında, hiç kimin haberi yok. Yani inam hiç kimin haberi yok. Yani şol adam özü Allah'sı biliye, başı hiç kim hesabında ne madem bilene, hiç şondan garip, kasır, din, diyanat, hiç adama hayır yetirmelilerden. Ne mi deyip? Hayır yetirse malının badığın bilinir mi kadip? Sadi aleyhirrahman bir derman koşkuları var, olur okuysam ben vaktim geçecek, manasını aydayın. O ne mi diye Sadi? Dermanla. Bir adamları vardır deyiptir, kadim zamanında malını yere gömyemiş tiplede. Yeri güm koyunurlu mallarını özler üstüne turanırlı deyiptir. Qav düşüneylin şunu. Bir adamları var mallarını gömyenirli deyiptir, özler son üstüne turanır deyiptir. Haçan özler ölüp kabra girinini pulun yerden çıkaryanırlı deyiptir. Özler pulun cabeca olmalı. Pul yerde özleri göğündü. Haçan ölüp özler yere girinini pullarda şerik çıkıyor deyiptir. Ohun paylaşma durmalı. O da ya doğru böyleşilecek ya böyleşilecek der. Sa'lebeden nem deyip der salmalılar. Huday emmemde tevfik hidayetten ayırmasın. Ginzaç ayet var, Sa'leben şuurunu var. Her zamanın sağlebesi yeni şey çıkarıyadı. Şu Sa'leben aydiyen gurrunu, şu zamanın sağlebesi yeni şu kefaytiyadı. Ne bunlar eştiye, ne kulağası yok. Hatta şuurunları aydılsa da ya baş şuurundur o deyip savacak da. Allah'tan dilemeli, Huday imandan ayırma, Huday imanın rahmet nazarından ayırma deyip dilemeli ha. İkilinci derse mal küfülmek yan kuvurun, ılım küfülmek şert değerler ha. Bereketli olmak şerttir. Hala kan olsun hala az olsun. İmmeşi insanlığın yadından çıkıp var ya, Müslüman ne deyip yadından çıkarmalı. Ne mi deyip bir ovalarda hey den uriyeli, ne mesden uriyeli, üşür zekat yığınacak bir yol vecerecek deyip. Hey üşür zekat bilen yol vecerip boluyam. Hey şeriatta bazı atmışı. Meğer üşür zekat garibin hakkı değil mi? Yetimin hakkı değil mi? Günaylanman duran adamın hakkı değil mi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de innemes sadakatu lil fukarai vel mesakin vel amilin aleyha vel muallafati kulubuhum ve fir riqabi vel garimin ve fi sabilillah ve bin sebil faridaten min Allah. Hudaya odatlar etmeler, garip, kasar, miskin, bir özünün vermeli adamlarına vermeliği var diye. O ona vermeli amanı, o da ona vermeli, garipten aylap yola harcetmeli. Ne mi deyip el hayır etmeliler yolun çüreyim. Ne deyip el hayır diyen de yattan çıkıp gitmeli. Ne deyip günlüğün azalmalı. Ne deyip el hayır ettiyen adam amanı Türkmenin içinde 20 nefermiştik. Başka hiç kim el hayır etmelilerden. Ne mi deyip sadakaya cariye hamana öz Türkmen iyiliğinin içinde belli bir 30 nefer 20 nefer hamana pulli maldar adamlar var da. Bana mengeş adamın yanında gelin, kız, erkek, garip bir zat geliyor da o sen madam şu bir neferin üstünü vermeli la. Ne başka kişinin ne kastından var boluyor, ne diyen vurup boluyor, ne aydıp boluyor, ne deyip boluyor. Yankı pakirde öz daim ha diye. Hiç barf bilen akta ne kastından ne telefonundan da. Bir avret koy vereceğini biliyor da Müslüman şeyle olmalı. Allah imanı ba adam şey dermay.
Ohum min aydiyanna o şu gelýän fakir adam da ahunjan sen birine aýtsaň diýär-de, o mudam şu bir nefer aýtmalla, 1000 neferide, o daýyňdan ýegenden, "Uy men palanyň ýegenna, men palanyň çıkany da, men palanyň daýsa, men palanyň daýdasy da geljekse, o aýtda şoňa diýen, goleýinden mart boljak däldi." Asyl jüret eden akda şolaň ýanyna agdamaga, näme diýip musulman beýle bolmaz. Doğrudur, ulu milletten çürüyüm kafin açık koyup bolmaz. Öwünü durup boljaklar. Öz yegençik, öz daýçyk, öz çıkan, öz daýda, öz gelleji, öz garyndaşynyň arasynda näme diýip şeýle bolmaly ham? Ýan kuwurryň da her kim mal köpeltmäň bernamasyna bereketli bolsun diýip ýatdan çykyp barýar. Bereketli olmak ýatdan, fat köpeltmäň bernamasyna. O bir el hayr etmeli zat bada ýol bermek el hayr bolmaly. İşte ekrançılık Allah sağlık ve nesip etse yol iptağı yarım riyal zekattan vermek doğru olmaz. Garibin hakkıdır, yetimin hakkıdır, ecizin hakkıdır. Huday ayet ya Kur'an-ı Kerim'de. Onun onu el ele edip de anrik berik garip kasarı boş koyamam. Bir heyf ki buyurunları işitmeli adamın da kulağına barsa da kaş ki pemme musulmanlar eşitse buyurunu Allah'ın kelami Kur'an'dan aydılıptı, dininden aydılıptı, Resulullah'ın yaşayışından aydılıptı. İnnemes sadakatu lil fukara Allah aydiye. Evvel garip aytıptır. Evvel garip aytıptır. Toy tutacak diyen olsa toyun harcını vermen. Toyun harcını bicaken harcet diyelim. Bir ahun moğlu doğru deyse diyer. Toyun harcından için zekat vermen. Bicaken harcet diyelim. Mehrine bergili olup duramasa mehrine verin. Yani toy harçtan çürüyüm zekat üşür vermen. Yengil tutsun neyme, ağır tutsun. Bir tovar hileyin keyfini edecek bolup, bıga kan bica israf ve harce diyeler. Ve başka sorular olsa elhamdülillah soramanı ulamalarken, hücreden haberlaşıp sora vermeli, suala cevap veriyerlerken. İnhe sağlıban gurrunu Allah Teala hemmeni iman bağlılığından ayırmasın inşallah. Rahmet nazarından ayırmasın. Müdam iman yürüysün, emniyet yürüysün, ekrançılıklamız, mal garalamız, sağlık bilin iyiliğimizi nesip etsin can Huday. Bir alhamd kul huvallahu qiyeylin, ötellün ruhunu da bahşedip iyiliğimizi vatanımıza da dua edelim. Celilahun hoca çay boyun ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve bir marizler de ve ihlas bilen dua et Celilahun can ilahi amin. İman yürüysün, abre yürüysün, bereket yürüysün can Huday. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Kurgenne gümmette besteliyatları vadiptir ve beylik meriz doğruları da dua et ilahi amin. Amin can Huday. İlahi amin. Amin can Huday. Amin ya mucib. Amin ya ilahel alamin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahimin. برحمتك يا أرحم الراحمين بارك الله عن بعض